degişli bir edarada işləp gelərdim. Mening aylığımdan hər yerdəki pensiya qaznasına tutumlar tutulardı. Yönə mening pensiyamı xətaplanlarında bölün. Dinə sonqı 5 ilin davamında xidmət illərimin əsasında pensiya yazdılar. Mana 372 manat məçvərində pensiya tölənər. Deyib ulu yaşı denan məşğul etdi və bu pulun öyrən üzüb futbolun onu belləb sədinin üstünə yetirdi. Azadlıq radiosunun xəbərçisi başqa da bir neçə yaşlı adamlar ilə gürrüngdəş olub şunga mingdə şiyaqdayların bir yada 2 dəlliyini, bunun ýyň ýaýran anyklady. Bir hiz saklaýan beýleki bir paýtagy ýaşuly öz pensiýalarynyň zerur ýmetleri satyn almagy da ýetmeýändigini. Derman ferişteleriň satyn almak üçin bolsa ogly ýyllarynyň pul sorumly bolýan ýaýar. Milli türkmen manadynyň ýyl-ýyldan hümmetidilen ýandygy nazarda tutulandy. Bu pullar hiç daha da yetmeyer.

Oğul gyzlarymyzdan pul sowrmaly bolýarys. Olaryň hem öz hojalyklary, öz çağlary bar. Olar hem özlerinden artdyryp bilmeýärler.

400 manat aralığında pensiyalyar deyip paytotly ýaşaýýar. Türkmenistany raýatlara ýaşy boýunça, hünär boýunça, gulluk ýyllary boýunça, maýyplyk boýunça, ekleýjisini ýetirenligi boýunça hem-de toplaýyş pensiýasy berilýär. Bulardan başga da şahsy pensiýalar bellemegiň şertleri goşmaça düzgünleşdirilýär. Munda da Türkmen hökümeti geçen ýylyň tamamyna Türkmenistany watanyň öňüne aýratyn hyzmat bitiren raýatlara şahsy pensiýalaryň belenip başlanýanyny ulan etdi. Ençe millerden we iqtisady kynçylyklardan ýyzyr çekýän Türkmenistany dowam edýän giňeran ýeşillik arasyny sosial durmuş goraglulugu siýasaty ýurdun ykdysady we maliya riýallyklaryna gabat getirilmezlikde tanqid edilýär. Aşgabatda denanyň 370 manat meşburyna qawul edip başlan pensiýa tölegi dollaryň resmi alış çalış narhy boýunça takminan 105 dollary, garabadyr boýunça takminan 20 dollary barabar bolýar. Güýç edaralarynyň hormatly dünýä aşy 800-1400 manat aralygyny bolan pensiýa haklary hem dollaryň resmi bahasy boýunça 228-400 dollary, garabadyr boýunça 42 hemde 73 dollary deň bolýar. Türkmenistan 62 ýaşyny dolduran erkek adamlar we 57 ýaşyny dolduran aýallar ýaş boýunça pensiýa hukugyny eýe bolýarlar. Pensiýalar raýatlaryň bank hasaplaryna geçirilip bilinýär. Şeýle ýagdaýda Türkmen kanunçylygy pensiýa alýan raýatlardan her 6 aýdan bir gezek Türkmenistanyň pensiýa garnasynyň degişli ýerli edaralaryna qaytadan berligi alınmagy talap edýär. Adatly radio töwjüp töle pensiýa we raýatlaryň durmuş gowraglygy bilen baglanykda Türkmenistanyň zähmet we ýylaty durmuş taýdan gowramak ministrliginiň hiç şeýle täsir alyp Bu aralykda Türkmenistanyň birinji oktýabrda ýaşlylaryň halkara güni belenip geçildi. Prezident Serdar Berdimuhammedow bu munasibetde ýaşlylaryň nesle gutlaw hatyny berip, olaryň her bir maşgalada aýdylygy we agdy berligi üçin etmek talap barýan işleriniň ähmiýetini nutdy. Hem de siziň maslahatlaryňyz, goldawlaryňyz Öwüt ündewleriňiz möhümdir diýdi. Gongshu Gökçandı şu ayın ayağında geçirilecek parlament saylauları Türkmen cemiyetinde kızıklanma dörüttü. 27. Zaktyavırda Özbek parlamentinin aşağı kuyu Oli Meclisi ve genişlere saylanma uçin hasabalanan diputatların arasında milli adlıkların şol sandı etniki Türkmenlilerin enşemeti var. Özbekistan'ın merkez saylau toporunun mağlumatına göre Gongshu Yurdun parlamentinin aşağı kuyu Oli Meclisi ve yerli genişlerin diputatlarının 27. Zaktyavırda geçirilecek saylauları 29.350 saniyedalaş aşkar hata alınıptır. Onların arasında özöklerden ve karagalpaklardan başka etniki adlıkların 2000'den qovrağ ağdası şolsağında 146 Türkmen hata alınıptır. Adatlı'n havarçıları adatçı Türkmenistan'ın özünde geçirilen sayılavlarda ilahat tarafından ulu qızıklanma bildirilmeyenliğini ve adamların hatta öz yaşayan yerlerinden sayılanyan dalaşkarları bilmeyenliğini hem de ses verişliğe köplenç barmeyenliğini belli hep sonkudu orda kongşu yurtlarda kisiyasi prosesleri Türkmen cemiyetinde qızıklanma ýaşamalaryň güýçlenendigine ünsi çekerler. Türkmenistanly ýaşajylar we synçylar şu wagt goňşy ýurdun saýlaw prosesini, hususan da milli adlyklaryň dala şäherleriniň sanawynda bolmagyny ara alyp maslahatlaşýarlar. Qaraqalpaqistanyň etraplarynyň birinde ýaşaýan tanysymyň Luqman bolup isleýän gyzyny etrap gynesine dalaşgar hökümünde tikliw etdiler. Bu habar Dünya bir Özbekistan'daki Türkmen ilati üçin değil, biz üçin hem örän ähmiýetlidir. Çünki goňsu ýurtda nähilim bolsa, siýasy prosesleriň isaraty ýa-da ýyzy bar. Tansymyň gyzynyň milletiniň özwök ýa garagalpak bolmandygyna garamazdan, oňa deň derejede mümkinçilik döredilendigine buýtan ýarys. dip etrap mekteplarinin birinde mogollin bolu vishlayan Turkmenistanli gurrun verdi. Azatlık ulan ananimlik shertinde pikerini paylaşan Turkmenistanlar qonshi yurtdaki etniki Turkmenlar Turkmenistandaki Turkmenlere seridende nekhilida bolsa siyasi taydan gorun ötiyn, guramotçilikli gorun yarlardi yarlar. Biz Turkmenistanin Turkmeni volup, öz yurdumuzda setimizdey, hicbir edaradi. Yinbir yönü ki durmusi metelileri voynso estir, bilem zok. Yönü, qonshi özveqistandaki qarndaslarimizi, Kese hukmünde de edildi öz ilat hukmünde seredýarlar deyip sökvetteşimi de etdi. Türkmenistan'ın kanunlarında rayatların milletine garamazdan din hukukluluk kepir geçiliyar. Buna garamazdan Türkmenistan'da yaşayan etnik yazlıkların vökülleri şolsandı özökler, öz dillerinde bilim almak, gazet jurnalları ve kitapları çav etmek mümkinçiliginden mahrum edilendirin öz yüzlenmelerine Türkmen hekimetleri tarafından üns berilmeyenliginden ne gelip bol yarlar. Azatlıların çeşmeleri milli adlıkların öz dillerini ve medeniyetini saklamak mümkinçiliginin yıl ýyldan çäklenýänligi ýurtda ençime ýyl bäri gödeýilen türkmenleşdirme teatrynyň milli adlyklaryny ýurdy köpçülük bilen terk etmegine getirenligini belli Balkan welaýatynyň migrasiýa resmiýetiniň Yangi da anonimlik şertinde beren maglumatyna görä häzirki wagtda biometrik pasport alma üçin nowa tudryandaryň ençemesi etniki adlyklar bolup, soňky ýyl 7 ýylyň içinde milli adlyklaryň ýurtdan iň köp giden döwri bolupdyr. Livapli we daşowdly etniki özbekleriň birnäçe täze habarçylarymyz bilen söhbetde şolup Özbekistandaky türkmenlere berilýän ünsüň Türkmenistandaky özbekleriň bolsa hatda bardygynyň hem dile getirilmezliginiň iki awtoritar ýurdun arasyndaky uly ara tapawdy görkezýänligine ünsi çekdiler. Olar Türkmenistandaky etniki özbeglerini we olaryň Özbegistandaky qowm garindaşlaryny bu ýagdaýda näähililik bilen täin edýändigini ma'lum etdiler. Bir Türkmenistanyň häkimet durşyny umumyň ýok ýaly, hut şonuň üçin hem häleşini iň ýöneki meseleler bolan dil öwrenmek we bilim almakda hem milli aýlyklaryň şol sanyny biz özbekleriň hak hukuklarymyz berja edilmeýär. Dip milleti özbek daşa ugly telekeçi gurrun berdi. Liwa yaşayan etnik özbeklerden olan ýerli iqtisadiýetçi hem iki ýurduny ýagdaýyny deňeşdirip Türkmenistanyň näme derejede goňşy ýurtdan tapawutlanýanlygyny şeýle kesgitledi. Özbekistanda hem awtoritar rejim Olorda hem korrupsiya bar, garandas parazlyk bar, yöni iň bärkisi döwlet ýol wasylary, iň bir agyr we derwaýet hem kynçylyklaryň ensimetiniň bardygyny boýuna alyp dille getirýärler. Ýagny nähilim bolsa, halkyň agyr ýagdaýyndan habarynyň bardygyny görkezmäge çalyşýarlar. Iqtisadi, ekologik, sosial mitelelerde döwlet, yerli we garasyz medialarda biraz az bolsa da Tanqidyp pikirler aydylar, emma Türkmenistanda bulorun hiç yok. ýeri ýok diip iqtisadiýetçi öz pikirini paýlaşdy. Azadlyk bilen gürleşen türkmenistanlylar Özbegistanda geçiriljek saýlawlarda etniki türkmenlärin hem dalaşkarlaryň içinde bolmagy türkmenlärin ýurtdaki syýasy proseslerden özüngeleşdirilmeýänligini görküdiýär diip gataw edýärler. Paýtaxtly syýasy sençeniň bellämäginiň berlemäginiň urda dalaşkarlaryň umumy sanynda etniki türkmenlärin tutýan payi, olaryň tutuş Özbegistanyň ila sanynda tutýan payyna ýakyn kiin volt duryar. resmi statistik sanlarını telcersek yurtta 206 milyon gorak etnik Türkmenler yaşayar bu san tutuş yurdun ilatının 0,155-0,16%'n tutyar. Gönnüşe al Türkmen adlarının dalaşikarların milli düzmünnak payi olorun tutuş yurt ilatının düzmünnak payinan pes. Bu hem gonş yurtta hiç olmazı formal taydanı olsa da etnik Türkmenlerin siyasi sakhnada gorkodilmeyini öpçün yeah. ediyy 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 Bu ýol well, Türkmenistanyň soňky ýyllarda geçirilen mejlis saýlawlarynda milli azlyklaryň wekilleriniň tas goza ilmenligini belliýär. Özbegistanyň mejlisine 27-nji oktýabrda geçiriljek saýlawlaryň täze görnüşde, ýagny ilkinji ýa-da garaşykly majoritar proporsional saýlaw sistemasy boýunça geçiriler netijede meclisin, Üze 50 deputaty Qaraqalpaqstanın yuqorı keńish parlamentining 65 deputati shelekim 2028 etrap hem sheher keńişi saylawlar. Bul saylawlar Eýropa da Qobsolıq we xizmettashlıq kóramasynyń gözäkchiler missiyası sineder. Gözäkchilik maqsatı Eýropa da Qobsolıq we xizmettashlıq kóramasynyń bórish na amallarını, beylikki halqara bórish na amallarını we demokratik saylawları Ираның юқори рухани лидери Аятулла Али Хаменеи зиметчилген үнде иден тейлек вагдының дәвамында Сухебтаның басында өз юрдының Израильге қарсы иден ракета hüҗумыны қолдап, буның қануыны болондығыны айтты. Үе, егер де зерур болса, Техраның мұны қайтадан хем амал итсектігін дүйдірді. Хаменеи бу варада 4-октябрда Сума намазның дәвамында хем парсча, хем дә ol Eýranyň we Tahran tarapyndan goldunylýan täwitdäki proksilerin hem Israýil wagtynda ýa-da tetmejekdiklerini aýtdy. Bu ensemä köpçülikli in howa zarwalarynyň we Israýilniň Livanyň gün ortasynda gurýer operasiýasyny alp barmagynyň arasynda ýakyn gün dogurda uly regional konfliktiň tutuşma kowatirlerine gabat geldi. Eýran Israýila garşy durmakdaky borcu wagtynda ne hayal, ne de howlukma eder diýip Xaminiyi bellidi ve Suhebtianin basında Israeli atılan raketi darabalarını kanuni di pahitetlendirdi. Xaminiyiin çıksından bir neci taat ön Israelin Beyrutin eteklerini uran darabasının neticesinde ulu partlamalar dörüdü ve koy tüsü asmana kaldı. Israýlyň harbylary bu zarbalaryň sanyty barada maglumat bermediler. Emma käbir media teleistleri we bilermenler munun bilen Hizballah toporunyň täze lideri boljakdygyna garaşylýan Hasim dininin nysany alnan bolmagynyň mümkinligini nyktadylar. Zarvada onuň öldürilip öldürilmändigi häzirlikçe belli däl. Toporun önkü lideri Hasan Nasrallah geçen hepte Israilin Hizballah'ın dolondurus merkezine urun zarvasının neticesinde öldürülüpti. Amerika bu topary terrorçu guramy hukmünde qarar edýär. Ýewropa bilelesigi onuň diňe harby ganytyny özüniň gara sanawyna girizdi. Israýlyň Suhepde Liwanyň gün ortasyndaky tebitlere gözüçülügi diýen Hizballahy garşy uwrýer operasiýasyna başlamagy ýakyn gündogurdy, giňgerimli konfliktiň tutuşma kuwatyrlaryny Bu aladalar 1-nji oktýabrda Iranyň Israýyla garşy raketalaryň hüjümini amala asyrynyndan soň hasam itilisdi. Tehran munyň Israýyň Liwanyň gün ortasyndaky Iran tarapyndan goldunylýan Hizballah jinsi toporyna garşy kampaniýasyny jogap bolandygyny aýtdy. Bu ýagdaýlaryň arasynda Israýyl sol sanda onuň ýakyn ýaranyny Amerika jogap şäherleri barada duýdurdylar. Xamenyiyin 4-nji oktýabrda gitgisi, onuň soňky bäsiriniň içinde ilkinji ýerdek köpçüligiň öňünde wagt etmegi boldy. Ol soňky sapar juma namazynyň dowamında 2020-nji ýylyň ýanwarynda Eýranyň Amerikanyň Irakdaky harby bazasyna eden raketa hüjümi bilen iltisikli çykyş edipdi. Bu hüjüm Birleşen Ştatlaryň zarbasy netijesinde Bagdadda Islami Revolutsiya taqçylary korpusynyň serkerdesi se Kasim Süleymaniň öldürilmegine jogap hukmunda amal edilipdi. Bu aralykda Israil Amerika bilen konsultasiýalar geçirip, Iranyň 1-nji oktýabrdaky hüjümini jogap çäherlerini gözden geçirýär. 3-nji oktýabrda Washingtonda jurnalistleriň Amerikanyň prezidenti Joe Bidendan Agtaam Iranyň nebit tägallarlaryna zarby urulmagyny goldap goldamany ýandygyny soraýan erinde ol biz bunu maslahat ýerisi diýip çyga berdi.